Assalamu alaykum mehriban vatandaşlar, edidiydiler. Ayretinem YouTube kanalımın Agdyber we akıllı dinleyijiler, gow tesbir ýazan dinleyijiler teklip bilen. Elbette geçilen ýoluň täze sanyny hormat bilen sizin haýyş eden mehmanyňyzy çağırdım. Bir näçeňiz ýazdyňyz. Dogrusy mene bir dostumyza doklaçar diýär. Sebäbi haýsy instrument bersem, haýsy adural bersem çalyp bilýär, yerine getirip bilýär. Ustad bagış dostumyz Atajan Kakaýew. Elbette mehribanlar öz çağıran mehmanyňyzy haýyş etdiňiz. Atam bir topar dinleyijileň ýazdy. Bu näme gepleşigimiz nesip edenden ýakyn ýol syýasatçylyk kärhanamyzyň ofisinde täze açylan ofisimizde ýazmak nesip etdi. Aslında sen gepleşiň öňrek bir tomaşaçylary hödürlemelik. Tuğleme senem isin yetdik boldy, men kem şobat yetdik boldy, näme şobat duşamyzda jany sesi aýdymlaňy birlay allyk. Oç alanda topar bilen. Bu näme bir gepleşigi arasynda aýdym bilen arasynda bir 15 ýyl bir aýam bolaýdy ýa-ni. Bir aý bolundur. Ekesi jogap berdi. Tuğleme dedim sakalçyňyz adyň gowur seret, özüňe seret, natam, janyň tawartyn. Elkülüne sözüň başynda gowanjalarna toparynyň adyna şeýle-de ýakyn we syýasatçylygyň adyny köp sawarsyň bildirýär sebäbi şu geçilen ýol gepleşigimiň, geçmeli ýol gepleşigimiň himayatkary ýakyn ýol syýasatçylygy ulugur gollaw berýär, janlar sawarsyn, ömürler uzak bolsun. Gepleşigiň başynda ýakyn ýolum bir tanışdyryp geçen, atam edýän işlerini ýakyn ýol syýasatçylygy daşarut okujak türkmen oglanlamaly, gyýylanmaly, ýürüýte ştaýdan aňryk uğra diýerler. Okujak yerleri, ýatjak jaýlaryny hemme dady üçine öz boyunlaryny alýar, özsüni alýarlar. Şoň üçin näme çağalar ýetişen bolsa, uğrady bermeli atam. Nesip bolsa. Mene nesip edenler şu birini planlaşdyrýar, inşallah zanyny sawatdyrdy. Hawa. Indi gepleşigiň başynda atam bir ikili özüň arada tanışdyryp ýurdumyzyň Haýsy welaýatyna doglan birden geldiňiz ýakyn ýol syýasatçylygynda geçilen gepleşigini ýöne gepleşigiň başynda men seni begendirýän atam. Yürüýte ýakyn ýol syýasatçylygy, ýakyn ýol kampaniýasy gönden saňa bir ýürüýte sowgadym taýinapdyr. Ýalňyşmasam kurt goýdýar, wagt ýagyşam ýapdyr. Gyýr köýnek däl. Ýok, gyýr bolsa genneje beretim da, ýok. Toýda gyýr köýnek kirýär, onu toýuň tutdaýsyndan gelýän bolýar. Ne diýetsin dostum, kelmeden bolşurýar. Hawa. Sen foň göräýin-de. Hawa genneje biňanna bar görersiň däre. Senem görüşdi duňçok için görmeseň injalama wa. Hawa. Ýöňler bir gyzyklat görüň göräýin-de. Tuğlameliki. Rogowdaýdasyn mele ýakyn ýol. Ene tuğlame gat gowdat berýän ýurdumyz üçin, halkymyz üçin gat uluglat. Bir ýaşlan geljegi ýaşlan geljegi. Näme o almalfa, näme bilim alfa ýurdumyzda iň bir gerekli zatlaryň biri almalmak. Näme diýär, köp gedin, köp biler diýen, köp okan, köp gedin, köp biler diýär. Soňky ýaly hem almalmagy diýerler, hem ýurt görüp çağalaň tuğlama dünýä garaşy ösüp gelip ýurdumyzda näşe ýaly X Pro ýaly gowy fular. Bular türkmen önümden mi? Hawa türkmen önümden. Şun ýaly örümçilik zat köpelýär. Şoň üçin ýakyn ýola men köp faworlaryny aýdýan, hawa nesip bolsa bilen çağalan geçip gelýär inşallah. Bizden men mutlu bolar. Hawa deňre oýunyp goň finkre saltrakdan okudýan. Nesip bolsa bilen çağalanma şeýdip bir okudyp almalmak, ýurt görmek, nesip etsin Allah'dan. Ýakyn ýol köp faworlaryny aýdýan, hawa filap faworlaryny aýdýan, janyny faworlaryny. Gaýta bir aýa çekeni gowam boldy onsan. Ýakyn ýol gelip däl ýadyk etmek nesiyem bar. Aýny bir studiýa boldy da bulam bir ofisimiz işleýän yerimiz ştaýdan beri tebede bir mümkinçilikler etdiler, ömürler uzak bolsun diýen. Allah biray bersin tuğlama janyny sawolsun, iziň üstüne wardy diýen. Ýankyny ellep aşagyny ellärini üstlerdiň mi funkan aşagyny? Hawa üstlerdim, belekmen saňa. Bir döwürde utara toýup diýdik gowada. Halipam bilen. Aýdan Halipamyň ýaşy ulrak gonu bar, mene onu her zat oýnaýardym da. Degis. Hawa toýdan çykýan bolyn. Ne o waň içinde da o näme sen nırk kesip toýup ok tutardy. Hawa. Ýa-ni şunýa funka salk görýär, heriňe bir funka ullokan funka durgan. Ýa funka ýeňilrek da. Adam Halipam ýetmek şeýdi. İçini aşağıdan şey istiriyat da bilýän. Pul tallarym, katalmadylarym, kaskardylar. Aýdan mene maşyna gidip notyonman bar. Halipa diýip näme diýän? Ho diýip şonu döwür batyrlar içine. Halipa näme salypdyrlar diýän näme.
Ay yok la kat koyunup bilen patrak diye da. So nemet da öyle ya. Patrak yenilecek patrak ondan ya. Ya patrağa eder bir. Yok ay diyen ne? Kalın zeyni kurt kodos. Men ne diyen ne? O yine seret ya da. Şair fin kalem sarptılar. Men kide bir $50 bir da bahalı ipöde at diyen ne? Aha. Şoför taklap bir gün bana yürütü. De. Funkamın sasıptırlıyor diyen ne yapsan öyle Hakiki bolonda funkamın sasıptırlıyor diyen ne? Yeködün ne funka doğurdurlar. Ha yekke soň kaly. Yakın yol. Allah avrayı versin ömür olsun. Indi bir özüň bilen içkin tanıştyray. Ama men Mara vilayatynyň, Mara Trawnyň Ýeňistaýhan birleşiginden ýa dünýäýe indim 1988-nji ýylda. Patsan Bizim bizim maskalamyň bagyşy Tuwalam. kakamam, atam, pahiram, babam bagyşy dutar, bagyşy bolup toýsop halk güýmäp beren häzir ne tuwalamyzy gilenmeden bilýänsiň aýdymda. Ha. Aýdym ýa mekan kaka. Kaka. Mikey diýär. Ke ustad bolan. Awa, adam on kaka Muhammed kaka ma bilerim bagyşy bar aýdym Ma taýdan. sunat maşgalaga. Awa, bar. Öýdüň näçe dowun? Biz maskalamyzda 4 dowun, 2 ýylda. Siz ulsumy? Awa, menden ulay aldy onum. Ha, gaý. Awa. Gaý dowunum ma menden öldü. Ona olar kiçik aýdym aýdýarlar, adam aýdym aýtmadylar. Ýöne bir haýran galaýmalda biziň şu maskalamyzda ähletem ahali ýoluny aýdym aýdy, ýeke özüm tarap ýoluny gowy. Ýeke özüm şu tarap ýoluny öwründüm, ýürüýte, tarap barıp, ýoluna barıp, tarap adyp, şu tarap ýoluny öwründüm. Ondan näme? Aýdy tuwalam ýollam hemmetinden başy çyklar, şoňça dokudaçar diýenler. Ne diýýär, çekip, ýa-da dokudaçar diýen nimer aýdyp berjek. Indi onu aýtmakka öz maskalam bardy. Berläkkä onu geçedi. Benim tuwalamy 2008-nji ýylda awa durmuş bolup adam bir ne bir aýalym bäşagama diýen ýaly aýalyňa Bir var dämi? Awa maskalamyzda tuwalamy bir aýdym ta düşünýän, özüme düşünýän bir o aýalym Magdaýa şükür Allah'dan bäsdan çağamma üç gyýdym. Gene zaman aýdy näme? Pasportla kada aman gülüyor marallik tutýasa. Özüň daktym marally. Yok. Söyle. Ayne. So kino soatlar. Yani maral näme kino? Maral. Maral. Sonun kovurlup so marallik näme taklanma. Hem Tuwalama. Keçvelek. o keçfelek kinoda hawa. O edil kinoda kalma tuwalama. Gowalla. O bir de başta bermejek gollar ýa allyk der. Eýlen tuwalama. Gat gowy. Atam bir da soraýyn edil gepmezge degişildi. Alam bolmagy mümkin. Näçe maral gelnejebden jaňgel bar özüň itirip taýdyp alýanlaý gönü. Alma kan ali ho maral men studiýada suwat diýen. Näçe beýdiň agam. Öte gowurýanmy, öte syýlaýanmy? Yo bir on näme? Bir biläýel gonzalana topar aýra terwele boss media bileti gelýär. Bir agam beräýär şo. Ali pam rahmedarna zaýt ýatda. Aha. Aýalyň bir 10 ýaş 20 milýarsan taň ijenge aryp gitýär. Ejengden jaňgel ýany. Häzir jaňgelde ejem zanyp durýar. Beýde. Sağalar şey diýip ýalyp goýdurdylar. Näetme? Awa, adam ejengden jaňgel ýany böküp alýanda. Yok manan bari. Ol sağadan ejetler. Awa. Öýüň saklap oturan bir kesse doğrudan. Täze aýdym ýatsan birinji gelnejeňe diňet ýa. Ha dinleýin. Awa. Gelneçeme. Ya köp aýdymdan sözlerini ýa-da. Näetme? Awa köp sene Gülşürün hanyma ýa-da ýani köp sene gelnejeňe. Tuwalama. Köp aýdymdan sözlerini oturup bilýär. Atu. Inni men soraw bermäkem käbir mehmanlara jaňa deri. Aha. Awa. Jaňa deri menne öne şeýle teklip bar. İlkilo maralene jaňa derim bile. Ondan soňra diskarlara jaňatsa. Näme ýaýdan ya? Aýdan. Real bolsun, aýrma maksat tutady. Men maralene nomeryna bilemok, sizden ustady ýazyp berin, men aýlaman hiç zat soramok. Aýna men telefonumda aýlaýsan. Adas qaban jaňa kem. Ýatlar bilemokmy maralene nomeryna? Yo, ejem zanyp duran aýtdym. Ýa, har göreýän. O gerçekten diýip alaýmyn. Kurum kan aýlaýmyn. Yo, aýyrmaýan menen.
Söylep kalan batdy. Alo. Alo. He, Salamu aleyküm Maralenci. aleyküm. Men Gonç Alnanazarov Maralenci. Ha, salam. Qoğmaya dele bir hil yumuşatın başta akıyacak gurlayda Maralenci. Bolya, meseleden. Ay tuğlama görýärmi? Men suat geçileniyorum täze sanna o senin öňündäki ýaşaýanca oğlun Usat dostum Atajan Qaqaýew bilen gepleşip oturyp. Şu sizin näme maňyz bolýar? Beşten tağamın kankatı olayım. Onu size değişikli adam ýokmy? Öýüň bagysdyň. Ha, değişikli bolýar size? Oo, kanka. Aho, tuğrym aňyrtykana kena bilen. Inni Maralenci. Siz barada bellak geçdi ýagy sizin bir adam kärçiligiňiz barada nähililigini ýa gowy ýa erbet diýip biljekkä gepleşde görersiňiz ony. Näme diýeni siz barada. Ýöne men şu gepleşiň alyp barjy hökümini ilki men sebir sonra bilen ýüzlenýän siz şo sorawymy gödegine tutup hawa sizin 5 tane çağanyňyň kakatyna berýäňiz, jogaby şu 5 tane çağanyň kakatyndan alýar. Inni siz istenip bir soraw ýöne bermedik soraw berseň maňa ýerlikli bolar. Dogry jogap almanam gowy bolýan gepleşigem gidip otyr, hiç adam kesip aýyrjak geldir. Şu wagtda sen bermedik sorawňyzy berseňiz ýaman ýerlikli bolar. Şular ýaly gowy mümkinçilik maralerde hiç adam tapdyrmaz. Kaptırmadı ya. Awa, inni salamlasana bolup durup öýüňden aýtdyň däme ýa-ni? Ha, ejen oryan men ýa-mysyň? Yo, sen oturaň soraw öňünden oklama öýl biler ony. Maralenjam näme soraw berjegini. Ondan sonra sorawdan soň men bir zat ondan aýtjak. Ine Atajan Qaqaýewa geçirýän 5 tane çağın kakatyna. Salamu aleyküm Ece. Ece diyen ýaly. Aýt Maralhan näme sorap berjek? Ýöne me diýen başyn ýaly? Ýok. Maňa saňa tyrma. Maralenja çynyň bilen bilesiň gelýän soraw bermeňiz haýyş edýän. Benim bilen beresim gelen sorum. Ay bir sorulum beriştirdim. Cevabını alasın. Ýok, men soraw beremem tak ýöne. Ony ýa soraw beremem, siz öz bilesiň gelýän soraw Maralenja. Men hiç soraw beremem, özüm tanıştyr diýdim. Yönetidi bir da aýdaýyn aýtmajak bolýar. Sizi gowurýan ony her bir aýdym täze aýdym çykardyň ilki bilen Maralenjaňa diňledýän diýdi. Boldy başga da diýip aýdamok. Ýöne men ilki şonu aýtmaka diýip bir Atajan derler orada salfetke var gel orada titrap giň bola tam giň bol. Bezek soraw. Soraw sizden atam aýagyny diýdir ýa. Yüzü ağarıp, göğürüp. Sana benden ne gerek? Yara soruyor sorum. Yok. Sonra oldu. Bana senden näme gerekdi sonra oldu. Sana menden näme? Ha, siz maral gelnejemden näme gerekdi de? Aýlyk kartyny ber diýerim kan. Bilýärmi onu? Hadi sen zanyň sag bolsun, Allah jan sagazykdanma. Arasında basın dik bolup sulara eze bolup sulun nesip bolsa bir toýlaryny görüp, bagtyny görüp, artık söýmek nesip etsin Allah jan. Ana şo gerek zadym senden. Gençe bir soraw berjek bol diýen içine hi diýen o diýen bir soraw berjek bolýanda saklanyň ol beren bol sana ýaman boldy. Baram sana öýde ber aýyrlaýar. Boldy düşündim getirek. Bolmy? Maralenja. Öwede liwamy. Ha. Awa Maralenja janyňy sag bolsun, öýüňiz awat bolsun, şahsyklaryň arasynda belent başyňyz Atajan bilen garawa sagalan bir bagtyna gowup aktyp görmek nesip etsin. Telefon arkaly gatnaşanyňyz üçin gatmen minnetdarlyk bildiren. Näme üçin men aslynda maskarasyna kan jaň adam o gepleşiň myýykman. Bir ýerine kitine öň bolandyr, ýagmyr Guran nazarda berdim şeyler. Ýöne men sizi ýa gepleşiň başynda size bolan hormaty size bolan bir hormatyny aýratyn bir bellak geçdi-de. Şoň üçin men onuň gelnejemiň pikirini bilýän edim. Men bar maksadym ýüregine aýdy bilmeýän zatlary eşitmek berek bilegine. Gonşan bizinkine giýjek, ony toýdan toýar.
Hawa. Canını sağ oldun, ömrüňiz uzak bolsun. Sağ olun. Da çağalam saklayan şular da. Bol ya marazınca, sağ olun. Marazınca so odumu berenler erterde kurt ku. Sağ olun. Yakın o seyahatsız kerhanan adından. Bol ya sağ olun. Sağ olun bol ya. Atam yaman yaydan lan. Niyeme soru verecek. Velder günüme de. Diyecek. İnni atam. İki çukumundan onu. Verecek soru. Verdikten sonra. İkimiz mardan toydan geliyorduk. Hawa. Yadıma düşüyor mi? Ağa Murat, Ali Övel Baba. Mehmet, Usta Tarife Türkmenistan'ın at kadının artisti. Hawa. Ağa Murat, Övel Mehmet, sunwata başlarını 50 bortturdu. İn bir gowaryan dostlarını, kardeşlerini çağırdı. Ben Altayda alıp bardım, tizem gatnaşdyňyz bir näse Usta tarapma. Şo taýdan gelýärkä bir söz men berdimmi şonda? İnternetten. TikTok'ta görüp oturdum da bir da öňümden çykdy men. Öňümden çykan o. Yok. Sen öňümden çykdymy? TikTok'ta öňümden çykdy. Gepin kelten bir goşgy gabat geldi. Hawa. Dogrymy? Salamdan garşylap doğan güneşi bir-birine salam beren adamlar diýip. Hawa, şoň aftyny bildikmi? Afterny var ama näme da şoň ady bolun diýip oturduk. Bäý ýama şu gerekdan suatsa. Yo, şo gerek da. Aftyny bildikmi? Näde bilýän. Neme? Ýalnys başam taýip öýdýän. Yok, gelnese olmaly. Yo, gelnese de gat ullar ady oğullardymy? Onlar ne? Oğulna watmy? Oğulna watmy? Bileldi şonu. Bam senne? Häzir. Sebäbi mähman tomaşaçylar näme diýjek bolýan? Ýolda gelýän bir täze bir aýdymyň heňi. Hawa. Mene ulugdalanıp gelýärdim, atazanym gapdarymda oturdy. Ey dostum ne diýdi bir rat geldi diýip goşgyny. Bolly. Men berdim o goşgyny. Men berdim. Gidip barýar, kalk berdi, ýadyňyz şamyza, awtobana gidip barýar. Atam bir kısan Haripanyň aýdymy dinletdim, şunu dinläýdi diýip bilýärmi? Tom şu goşgy gowurdum atam diýdi. Şo wagt bir teretdiň de goýdum o goşgyny. Hawa. Gaýtsynym gelýärken häzir bir irkirliňde ýene bir turdyňda şo goşga teredip ine bir rat geldi diýem. Hawa, aýdym. Diktofonu heňini ýazdym. Hawa. Doğan şey adım şu kelleme gelmedi. Ötün story biz dedim ki yaş gelin goşağı. Hawa. Näme soraydım adı. Bir-birine salam beren adamlar. Daba soraydım bilen başladı. Daşdy. Näyle görýär? Gatgo. Soraydım men şu gepbeşi ýalma kak mumma zanetde konsertin ýadamyzda ýazdyk soraydım. Şonu bara ýollardan bilýän bu näme diýipdik. Toýa baranda toýuň başyny Suaydym menen başladan gowur diýip. Umumy salamatda. Hawa gelýän adamdan içinde bir öýkölfem bolýar bir. Hawa. Garaşlary ýaraşdyrmak meti bilen, maksady bilen. Ondan näme salam berek bir salam bermek Türkmenan ata-baba aňardan gelýän zatda salam. Hawa. Hawa bir ýaş orundan käbiri. Salamu alaykum agam. Salamu alaykum plan da aýdat diýär. Beh salam helitlijeken kim gowlaýby? Diýilýär bilýärmi? Kim gowlaýby diýilýär. Şon ýaly bir Türkmenaga bir salam heligi ýanky nahardan soň tögöri gatgo bolýar da. Näme? Şol aýdymyň asly many şol. Asly many şol. Toýa baran adamlar bir öýköleşen bolsa ýaraşdyrmak maksady bilen. Şon ýaly garaz Türkmenaga edim mylymlary. Şol aýdymlar açyda hemen bir ähli dinleýijilerine salam berdiňmi dog. Salam berdiňmi dog. Ýedinden hem ýene bir aýdym aýtsak, bir aýdym aýdym, onuň gepleşi dogam eder. Hawa, ýerinden watanmy wasp edýän. Hawa. Urban Falipan Döredön sadyna Alipamyz Leyla Şadur diwan ýerine ýetiren Türkmenistan diýip bir gowaýdym bar. Vay, oňa ýeta sart ýok. Halifalarym begenler. Sat Halipamyz Leyla Şadur diýip gatgo ýerine ýetirdi ony. Onu näme atam şo ýanky ýerine ýetiren aýdymy maksat şaýda gün 2 aýdymy goýarsyň, ondan soň gepleşiňiz dogam eder. Ilkele näme bir aýdym dinlesinler tomaşaçylar. Karşıla doğun güneşi bir-birine salam verin adamlar. Tanrı salamıdır sıylığın başı.
etmesin soğan. Edilen sıylağa verilip çoğan. Bir-birine salam verin adamlar. Ey bulur oynap durun şarkı denettir. Hak kökte uyuyan yer yeşil yürektir. Şoň üçün kirkime hoşdu gerektir. Bir-birine salam verin adamlar. Bir-birine salam verin adamlar. Kahar gazap kalpta döredip şine. Hiç kimin gursağına koymasın kine. Öykeni unutup saklaman kine. Bir-birine salam verin adamlar. Adamlan sıylağına kesilmen ırkı. Aydılca ker vursa bolmasın talxy. Tanış yani tanış bolmasın farkı. Bir-birine salam verin adamlar. Geçen saat günlerin kadrini bilin. Yürekten yalvarın, yürekten ölün. Hormat bilen koyup yüreğime elin. Bir-birine salam verin adamlar. Bir-birine salam verin adamlar. Bir-birine salam verin adamlar. Bir-birine salam verin adamlar. Senin kovanı sarın, dadıp senin tuğdun. Dünyada en bahtiyar adam sayan ödümü. Dünyada en bahtiyar adam sayan ödümü. Şanım, şanım mertebe. Dinim, imanım benim. Yeketedim yanlıydım Türkmenistanım benim. Yeketedim yanlıydım ey Türkmenistanım benim. Şanım, şanım Türkmenistanım benim. Ey aman
Olsan senden ayrılman Men seni süýeni Gatı gatı gıygırman Yöne sanın berdisin Onun sinini gaygırman Yöne sanın berdisin Onun sinin gaygırman Şanım mertebem Dinim imanım menin Yeketevim yanlıydım Türkmenistanım menin Yeketevim yanlıydım ey Türkmenistanım menin Canım ey canım Türkmenistanım menin Garip bolanma gün sekram doğan günün uğruna Tağsadın tel kucağımey Bassadım men bağrıma Tağsadın tel kucağımey Bassadım men bağrıma Şanım mertebe Dinim imanım menin Yeketevim yanlıydım Türkmenistanım menin Yeketevim yanlıydım ey Türkmenistanım menin Canım şanım Türkmenistanım menin Atam, tomaşaçylar dinläp gowy netije çykarar diýip umyt edýän, näme ilkinji aýdyma awtorsy öz aýdym orta diýýär. Awa. Ýeni senki de men gözlü şaýat bolýar. Döwran amandyr diýip sadyny ýazan Döwran amandyr diýip. Ýeni heňin tapandan aranjyrakan eden Döwran. Döwran jan hawa. Öýle işletdi orada. Men aýdynam köp baryn galapyn baryn Döwran jan işledi Döwran amandyr. Türkmen kinoram bolan köp neme saatlaryny işleýär. Hawa, bilýän Döwran kendisi diýen o. O Ýaz kompozitor. kompozitor hawa. Ýaş kompozitor. Inni soraw şeýde. İlkinji halifa. İlkinji halifam öz kakam. İlkinji halifam. Bir adam taşdyryp geçäý ýaşy. Kaka Yusuf, hem ağama Muhammed kakam, körp ağama Batır kakam, garaf bizinkileň bar bagy solan soň hem hersinden bir dal ýadym esasy. Ondan dutar çalmany birinji ýanyna baranam babam Tahir. Awa Juma murat gaýtdylar babam Tahir. Muňam ýanyna kän atnapdym. Ondan owamda. Soňra ýanky ağam Muhammed kakam ýanky Mikeýin kaka kakam bul. Suat kinni häzir Mars şäheriniň Türkmen şäherçesi boldy da. Margres diýerdi. Şo taýda saçlyk mektebi bar, şo taý. Şo taý Ak Muhammed halifam mady. Tahir aramdan gitti halifam. Awa. Ondan ödüm ýöne. Soň ödüne mektep edinip tutunup demeden halifalanma ýöretet harp ýoluna. Awa ne owamda öl Muhammed Saparow diýip halifamma. Oňa gatnadym. Gijerine garap ýatmadym men. Tutarym elimde kimiň nemesine bolsa gapsyna baryp. Plan ýerde meselem tejenne plan wagsy bar eken diýip eşitdim. Gidip derre soň öýüne baryp, soň dinläp, şolar ýatymlyk baryp
Tanasam tanamasam barıp öýüne barıp şeýdi. Gara azap edýärdim da esafi men bir özüme mektep edip öňüme tutan halypam Türkmenistanyň halk artisti Rahmet Arnaýew onu hemme bilen bilýär. Merhum halypam Rahmet halypam ýa-da kän boldum. Ona dinlen gowaryp dinlen deň dostlaryň deň dost bagşlaryň içinden emne Bagtyar Roziv, Bagtyar Janam dinledim. Kän Gadam Murwan fam dinledim. Kasetlerini alıp kän. Ondan çağrı halypamma ne gulök çağrı diýerler da. Ondan Muhammed Tawtam Yusuf fakat Ustad halypa. Şu ýola tönne bir halypalar barda. Şolar bir üýşüp bir aýdy maýdanda bar. Menem şolaryň arasyna geçip bir aýdy maýtsam diýip höwet edýärdim. Çağakam. Ýanky bir atlaryny azap geçeýin halypa İşan maýsy, Han ýyllakka, Han ýylly bagsy bar. Ondan tatlyk bagsy bar, tatlyk halypa aýgaty Ustaddy. Ağzıma tuğuyup ve kat ustad halypa. Häzirem bar tuğulemy gowaýdynlar. Aýdyp ustad nemeler bar. Ne sarar gör gat ulu giýin ýol. Bunu halypalar diňlesen aňarsa giden umman. Ondan çağa kam kän öýkünden wasyma amana naif. Amana naif aman faşla kam bilen. Ama işçiýän o gat ustad halypa. Ondan salar bagsylar we halypalar we tarapdan kän so taýlary toýatnap kän halypalara ne oraz salaryň atlaklaryň orazakka pahir bu ozona baryp kän nime duşup toýlarda bile bolmak nesip etdi. Ondan şol ýanky perwan janlar Bagtyar dalym bilerek okan oglunlary bar. Begen şaşy iki begen sta birine gul begen ýarar birine. Taparny ýalyň ol salar begen ýarar. Ondan yankylan ağalar we akakka diye garat tuğulemy aman ýyly ulun agtyklar da atda begen. Bilýär. Ol nemede de aga tekan urusuna ama garratma meni oskuna ýandyr. Aga aýdar gulbagy şeýiniň sadymdan köp lezzet alaýyn garratma meni. Onu kär ýaş bagyşlar aga aýdar gulbagyň sadymdan ip böyle gulbagy däl aman ýyly gulu diýip aýdýar. Aman ýyly gulun aga tekan dost. Ondan ýanky aýdym özüm gönmeli heňi garratma meni heňem öz salyrlaň öz heňi ýok meniň diýip ura salaryň aýdýan nemet bardyr. Bir gary soğlandım baktım becerdiň senden öz wahawandarym ýok meniň o. Hemmeni garradan ey köni dünýä Zahany sinay garratma. İkide bir daha dekken. Soňa aman ýyly. Soň öz heňine sanan. Olaydymy aman ýyly bol ana halypam. Soňa aga teke soň aman ýyly halypa diýip aýdýar. Aýdar gulbasynyň sanan aýgat umman bular aňarsy ora sarar mukuwagsy. Atamrat bagsy taparnyaz bagsy. Aňar tarapy esten ana seret nowat bagsy Gurban bagsy öden ýaz amanana gyrman bagsy. Halypalan haýsy bir aýbalar bara barmak bukup sanardan kän agamrat ýamar häzir diýmek rahmal dinleýijilerim bara ýalma ahmal plan wasyňam adyny tutmadyň diýip şeýle bir ýatlap adyny tutardan gat kän. Kän hakykat. Anamrat we Saparov Maktum teatrynda işleýändir halypam menam kän dinläp men şo Anamrat halypam ýanky Saýap Demir Ýastany çykdym raýdyandyr. Kararolum diýip sanýat şo çykdym raýdymy gowaryp şo halypam şonu aýdanna gowaryp Anamrat halypa öýkünüp ýanglan diýarym 2007-nji ýylda hormatly arkadaşymyň ýurdunyň başyna geçen ýylyna şoýlangan diýarym ýeňiz bolmak nesip etdi. Tuğulemy. Şol aýdym bilen. Türkmeniň altynasy wagtlaşynyň ýeňiz bolupdyň da. Şo taýdanam Etnuslardan başynda tanışdyramda şonu aýtmadygym üçin sebäbi men onu bilemek. Ondan sonram indi paýtagtymyza gelmemiň sebäbim şol. Şo taýdan çopan oglan malak bören oglan ýanglan diýarym gatnaşdyrýardy her etrapdan oglan ýynalýatda o taýdan menem malak çopan oglan taýdan çopançylykdan şeýdip ýanglan diýarym gatnaşyp o taýdanam gerip paýtagtymyza gelip bärde Türkmen Howaly Karhanasynyň laçyny folklor haýdym taparyny Maýsa Eminow ana şol iş alyp görüp tuğulemy. Şondan bäri ustad. Sondan bäri Näçe ýyllar? 2007-nji ýyldan bäri. 19 ýyl. Şeýrek bolýar. 19 ýyl bolýar. Şeýrek bolýar. Owadan aýdamda 19 ýyl bolupdyr dutar menden. Halypa Maýsa Eminow 19 ýylla şeýle judan üçin. Halypa janyň sawurdy. Degişýän oýnaýan. Sebäbi sünwat bar adamlar saklaýar. Sahnada men ýüzüm açan adam. Şol Maýsa Eminow men sahnada näýlek hereket etmeli. Näýlek bolmaly. Halypa bolýar. Hareketlerini hawa men sahnada ýüzüm açan adam. Ýöne meni estrada hyngatyna geçiren bir adamma. Şu Türkmen
Serket kulluğunna. Kulluk ettim. Şu serkede varlar deyip ansambl. Ha, Kulluk ettim şu tayda. Şu tayda Muhammed men ememi dua deyip komandirimi dua deyip bağışı atqo bağışı beherdenni. Ha. Awa. Muhammed'in şu eline günne odiyor Muhammed'in halifam olup estrada tanımatına meni geçiren şu tesin estrada edinler go veliye. Awa şu bağışı dinle, şunu dinle. Bir şey men estrada geçiren. Muhammed günne odiyor. O ne yıldan soň arada yakında şu Bağıt Köşk restoranına toytuptun. Aydym ayıptun mon. Şu manglayın şu halifam atıyor da o gözüme düştü da. Şeyler var sonra görüp hem beğendim hem şol adamım var son gözünde bir zat duydum da şol adamın bana bolan anamı meni şu yerlere şu yankı toy mekanlarda aydym aytmaga köpçülüğü Ulu sebep bolan ne olmaz? Ulu sebep bol men şu taydanam halifama köp sawwar naýdan zaň sawwar men şu yola gelmegime ya şu ýaşy meçenni aydym saýdyma gaty bir gollaw beren halifadan masulan barna ya kuansan şu sen gepleşin arkal hem benne sawwar naýdan zaňlar sawwar Allah zan ömürler dok bolsun bizim netip bolsalam artık toyunno çoğuluk toyunno garap elmizden gelen halma edersin netip bolsun İnşallah. yani sen doklasar diýen aýtyp bereyim En şu dokuzat saraýtdyna. awa ne rahmet Her men kestim aýtsak bolany. awa rahmet Talip öyle bir toyu vardık adam o taya dutar aýtdyk Ya. bir günün ýa dutar toyu tawduk adam aýny günnüýi da dutar toyu Ha. taragda bir toy tawduk taragdyň bereket diýen o nasibet dawam diýen çağa öňkali so tay toy tawdyr son günnüýi dutaryn tawduk o taýda halk gowy garsylady aýt ölüm hedler halifaň ölüm hedler dinläp oturdy ana so taýda rahmet Talip'a soňra giýje ýanky gapy toy boldy o taýda da garap neme tarda aydym saat boldy onu o taýda tarda geçip tar çalygym aýtdym aýtamam öýüň içinde bir ýerik bardy onu halifa yemeğini gözläp bererken de adam öýüň içinden bir ýerden tapdy onu bir tarada olunlar bilmem otyrna gitarala Aha. aýdym sonra ertesi gün adam ýanky kapynda tereske toyun tawdym da muzikantlar bilen Bir toyum. Osno. Halifa son nozan doktora çardyp bara mikrofonuna toydu. Rahmedarna riz tapdy ha. Halifa da odan ne ol gitdi üç sol gitdi. Ha. O sen adın doktora çaraydyň adın diýip bara Halifa jan ruhsat bolsun. Men kimin dakkanny bilemok. Meni bir ýerden eşitdim dokuzat sar diýdi diýip. Ha. Gatgo. Indi täri sözüňizde bir näçe şahyrlar agdak geçdim Gülşen Hanowany agdak. Awa. Men Gülşen Hanowa zaňa dedim başlaýdy. Atwar Gülşen'den birin çağalygyma geçdi. Sebäbi Gülşen Hanowaň sözleri meni bir näçe eserler döretdim, bir näçe folklorlar döredi, bir näçe edebiyat kompozisiýalar döredi. Onuň tölemesi hem köp goşgusyny aýdym eden ekeniň. Gülşen'den party ýadyp diýsem aňjakmy? Şeýlemi? Haýsy köp ýadyňyz. Ay men oglanyna Gülşen ýamanja da Ýaşyda deňrak, deňduşrak. Gülşen awa deňdus Gülşen dogan soň. Ha, men onu Gülşen Hanowa zaňa diýär. Gülşen salam. Salam komşu. Ha, gowmy? Ýaşym taplar. Çağalar gowmy? Tuğlama. Atoda 2 minut wagtyňyz am bolsun. Ja, Men şu wagt gitleşimiň täze mehmany Atajan Kakaýew bilen otyrym. Ha, ondan bilen sözüniň başynda işleşýän şahyrlary ilk bilen siziň adyňyzy belläp geçdi. Ha, Gülşen bilen käm palto ýakdy diýdi. Soňçy menen bir soňga diýişgärden ilk bilen size zaň edip otyrym Gülşen. Sebäbi siziň döretmeňizde menen bir näçe siziň eserlerinizi halka beýan etdim da bir näçe folklorlaryňyzy. Şoňçyny bir hormat edip zaňa diýär. Inni gepleşikde siz Atajana bir kynrak soraw bermedik sorawyňy berseň belki çağırıp gillerden ýaş gillerden ýatlap bilersiň belki käbir eserlerden sorap bilersiňiz. Ine Atajan Kakaýew berýär. Gülşen Hanowa. Assalamu alaykum. Dawunjum gowmy adaýlaň otyr. Atajan näler daýlar. Daýaş gowmy ödüňiz. Otyrdum tamamca. Awa ämin Allah'dan. Gowmjigilem muratsan na gowum hemme. Maral çağlar olma. Gow tulemy gow daýaş gow. Gülşen bir gow sevdiýdi howun toýda. Aha.
Atacan ödünün bagsı dälligini bilmek adam men tanıyadım Atacan. Beybe. Hakikaten. Benim konuştuğum bilen oldu da. Oo. Tam destek oldu da. Oo. Ne ettin? Oo. Durmuştu da. Degenen şunal derecelere yeten halifalan kararını alan hem devlet tarafından hem halk tarafından katı uludat ol her kime nesip eden o. Sağ ol Doğancığım, en mutlu olsun. Bu insanyan hakikaten Sen katı ulu onam ettin Gülsür'ün zaten, katı ulu onam ettin. şu var da bundan ne nesip. Gülsür'ün senin doktor olacak diyedin mi? Sağ ol. Ece Havva, Ece Fiyaraman falan. Ece Fiyaraman falan. Doktor olacak, olsan Havva şey diyetti. Men doktorluğuma kalmadım için. Sen goskulun adamdan yüreğine derman mı ya solamla ullukan. Doktor da şu adam doktor. Adamlara tesir edip bilsen. Havva. Mutlu olsun Doğancığım. Bir sorun. Hanıma bir kıyınırak soru var da. Oturalım ya sonra. Yok. Bir soru o da geçeydiniz de. Neyme? Durmuşta kâvır fırsatları var ya, kâvır momentleri var ya, misal için. Ay bu arada şulaydım, aydasın milyon, men aytmayın, aydayan aydımın var mı kaza? Havva ba. Ne, sabah derdim aydasın mel. Solaydım aytmana. Yürü öden o. Korkyan. Aydaydım. Halifamız sol bağışın ey dağlı raydım mı? Bak. Havva. İngilizcek mi? Ey dal al mudur bilmenni. Ay atıt göz onu var ha onu hinglenmek mümkün ya onu. Ödem var ha. Ne çelvedin ne gelen onu var ha. Sizin biliyor musun? Korkyan. Sizin biliyor musun? Sizin biliyor musun? Annemin karışyan son batırlık ederim ne diyeyim. Ava netip bolsa yine biraydım mı amana nayfım köçe vağı deyip bir köç aydım mı. Bak. Onun netip bolsa ne täde suat oğlunları tayarlap atıyor netip bolsa. O soru vardı Gülsüm görüyor O musun? soru var. Tesir soru. Avana şolaydımlara men karışyan. Netip bolsa da oncu netip bolsa yok man inşallah. İnşallah işini bileri tanrı arkasın. Sağ olun. Muhammed ummatım jalkatım sağ ol. Musun can ummat bolsun teyin. İnşallah. Olya. Bol ya bu şan. Öyle Gülsüm sağ ol Tanrı arkasın. Vakit ayırmış. Tamam. İşini bileri. Öyle. Tamam. O soru ha. Yerbede bu. Şahir da. Adet soru vermiyor tabi. Ben şunun için ettim. Şulaydım aytmanı korkkan ha. Ava. Şu korku ne çok devam eder? Ey bir belli bir yaş var ekenna. Hı. Son halifalan bir idea dare hon kıyas halifanın son gepleşiginde ordunda. Aha. Sahaga diye yaşın sonunda diye bir Ahmetler diye da inni gaydım aydacık kollum morin qarrılık geldi da deyiptir da. Bah. İnni gaydım yine de sahaga biri bir sonra vertmiş gepleşti. Sahaga ussatlanırın sır näme deyip. Öwrünjüden öwründüm deyiptir. Öwrünjüden öwründüm deyiptir. Meselem häzir diýerler dara yaş başlar plan näme deyip gurulýarlar käbir bagyslanmaz. Hı. Bir Türkmenin gowsedy var dara akıl yaşta değil, akıl başta değil ya. Ava. Akıl yaşta değil, akıl başta. Sen aydım sağsın, motive edesen, aydım sağsın, sen bir bediye on var ha. Ne meskeyden gelip durdular. Şunun bize koyalım. Doğru düşündüm. Ava. Şu halifalar tuğulama, şu aydım sağ, bediyen adamlar solar. Solar neme bizim gözümüzde, ne meskeyde de o odan var durdular. Mesela on toy tavuk durmardı. Kim bile. Birden anlatman ataylı gayrı deyip verli. Restoran pol, yağtırıp verdi ya. Dağı ne? Anlardan gelenden ne yiyem. Atmosferi, oturan mihmandan ataylı haripa koyun. Atmosferi. Ağurası şu adam görüyor musun? Sunmut söydü ne çeyil. Sunmut'u ödün bağışetti da şu adamlar. Bana kurulap durdum sözümü cemle ben atacan kakayı aydım deyip Allah kapsı giren ne salam edesim öyle ya. Hava. Ataylı'nın ana baran yerine Allah'dan sorar yarak avray hemme sunmut işgalen hem yollaşlama nesi vessin Allah'dan. Aydımın tarihi galiyan olsun Allah'dan. Aydımın tarihi galiyan olsun. Köp soňar gowy bagyslanlar bar o aydınlar var ömür zanlanıp bir näşikden üniversitede täden bir oğlan bolup çykýan. Yaşap berdi. Ana kagazan nur halipan aydın meselede.
gitjek. Yani Bekmuna Talipan aydınları. Ne dur? Hasan gördüm. Ya Ballı Halipan aydınlar, Ballı Halipan başka da ol başka dünya. Ballı diýmek. Ballı haz diýmek var ha. Diňe şeydi goýaýmyr öyle söz tasgaryna. Başka da ol başka da. Çağa kam. Şu Ballı Halipan o amdan klonu gelýär diýse var ha. Ilgap giderdim da. Görüp bildinmi? Olay Halipan gördüm. Şeylen. Hawa malin gökçe diýen ýerine bir toýda boldum. Birinji biz jekkam 10 ýaşymda kam. Arada bir ýady gördüm, bir tapsam men sana hukman getirip berjek sony. 10 ýaşymda kam meni aşakda oýnap görün. Takar çaýgan daýhan ýene owatynda. Men bir ýegenim so ýegenim toýuny ýokarda aýdym dur kalar. Götürüp meni mindirip bara. Götürüp mindirýär. Gün geçenlerim taýda bara, hayran galamyr, açdym arany aýtýan. Biz Nuri Mayma açdym arany aýtýan. Ýene büküp beni saýlar oýnap benim onun içinde üstümden garawum. Ese bir aýdym aýyp düşmeliňi bilensiň da. Bilem o ýa düşürüp böktürüň olmasa go aýtmak diýip böktürýär. Zaryň sag bolsun. Atpa menden Gülşen Hanwa size sonra berdi. Şu gepleş taryk ýerine ýetiren aýdymlaň bar ha. Şoň üçin Gülşen Hanwa dörejlerde değiştirip badymy? Yok. Halipalan dörejlerde değiştirip aýdymlar aýtdym. Hawa. Ata onu näme gepleşiň mustaýyny şu ýerine ýetiren aýdymlaňdan awdefe goýdy maktada. Hawa. Şeyde el matum insan töldürüne go ýerine ýetiren aýdymdan ma gulpaň diýen halkaýdyň o ütke sürekli nimet aldyman sonra. Hawa. Tomaşaçylarym diňlesin. Hawa. Hawa beýdem aşaňdan ýazmaň, hawa her dadyňyz bir gün ýazýan ekeniň diýip ýazman. Şoň näme atam birazçyk näme restoranlarda, kafelerde bellenen wagtda hawa bellenen wagtdan geçip bilemiz şoň şeýle gepleşik şo wagt ýetişmedik dogrusy. Sebäp dinleýijilerimiz anyk jogap beren altynlar. Dogry dämi? Men şoňa gorýan. Dogry jogap bermäni gorýan. Şoň şenem aratyny açyk näýserlik bährar. Onu näme? Atajan Kakaýewiň jany tetde ýerine ýetiren aýdymlaryny dinläp bilýär. Gel könglümün saňa nesihat kalan Vatanın terk edip gidicim olma Ödüňden öwsüň berey gaýry namarda Ne hak minnetini vay çekicim olma Ödüňden öwrey gaýry namardan Ne hak minnetini çekicip olma Ey çağırılan yere var ey oturdu oturma Çağırmadık yerine varma görünme Vahuy olmaz adam dek yar Tüylenip yürmey Buyurulmadık işe Yedici olma Yedici olma Vah bir yere varsan
nasihat bereyim yar. Vah can oğul kendime marfan, minnetli aşktan ey tadıcı olma, tadıcı olma. Tungulu köptüreyin köngül arman, azalın derdine dolsan tapar mı derman. Vah haktan geldi bir Musulman firman, Musulman imanın ey satıcı olma, ey satıcı olma. Oh, haktan geldi bize yar. Adamda firman, Musulman imanın ey satıcı olma, ey satıcı olma. Ah yar könlüme, ah könlüme, ah haktan gelse bize olgun şofirman, Musulman imanın ey satıcı olma, ey satıcı olma. Devlet baş gitmez, anlatılı aldılar. Başka devlet baş gitmez. Nice pişe var olup yatandan bimar olur. Hoştur yansa yar bolup bir yamandan taş gitmek. Hoştur yansa yar bolup bir yamandan taş gitmez. Berekallah rahimzan, berekallah.
asıl yaz gitmek, eri kanına getiren ol, 40'tan asıl yaz gitmek. Hav, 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 hav. Karağı dünya düştür, düş gördüm düğümü işler. Cahana yaman iştir, uğur gelip boş gitme. Cahanda yaman iştir, uğur gelip boş gitme. Cahana yaman iştir, uğur gelip boş gitme. Cahanda yaman iştir, uğur gelip boş gitme. Tomaşaçylar aşağını pikirini ýazar. Awa. Indi teşeýle sorag, ýene mihmanlara jaňa dermi? Jaňa däilmi? Ya köp jaňatym halan okmy? Yok, ediver, özüň etjekmi? Hawa sen edip filan, sen etjekmi? Yok, yok edey. Öňüpleşinde özüň edip dursaň bir hili balyklama bar ha. Yok edey. Men bagşy dostumyz Bahtiyar diýip jaňa diýär. Ha, ağam. Ustad oğlum Bahtiyarım. Gat ustad Bahtiyar. Bagşy oğlum. Ağam men. Bahtiyar zan. Doğa gidiyor. Alo. Dost selamun aleyküm. Alo. Qowmy adaylar ýaşym Bahtiyar. Baba, şükür. Ağam gowy düşmen Allah nazar. Tanardan oýap bu nomer bilen okduň sen ha. Bu nomer yok, Gomi. Hawa ýaşy sagam, janyň sagmy sagamanmy? Gomi, Gomi, şükür da ya. Tuwelem gurulaşy bilýärmi bir kimin? Aydyr. Men şu an Atajan Kakaýew bilen gepleşip tutýarym. O, inim. Iniň, ödüniň. Ha, on gepleşip gülene Bahtiyarjan tanış dost. Sen özüň bilen hem ýazdym geçen kısanlar bilen. O, sağ ol da. O. Inni geplerdi oturmayın bir öz iniňe bir gowy üt göşürekden kynrak sonra berseň men begenjek da. Öňünden aýdan o zaman gol çüýlerdim onu o zaman. Ya öňünden aýtsam muny bar galmaz ýar ederdim soňsy öňünden aýtmadym ben. Näme barada sonra benden kandım ona. Men onu bilemok gepleşgesen özüňem gatnaşna her her sonra berip bilýär, istenlik sonra berip bilýär. Aýdymlardan hem berip bilýär. Men ona plan sonra berdip bilmeýän Bahtiyarjan. Sen sonra ver aýdan bu. Kıyın sonra bersene. Ben ýa-ni seni öldüm ýa-ni. Men ne telefonu geçirýän Atajan Kakaýew gepleşip muny mehmany. Ağam selamun aleyküm Bahtiyar. Aleyküm assalam. Ben Daýaş kuram atýarsyň sagamanja, gowum saglyňyz. Görmem, oktuyan mı matýarlar ýetýän mekeniň. Hawa. Daýaş kuram gowum ödüňiz. Hawa ýetýän. Hawa, daýaş kur. Aýdym hem ben bilýän, atam ben bilýän. Aýtýan sonra öwrünýär sagam. Hawa şu sonra aýdym diýenlerden var, ýa maniýetine düşünýän var, okuylar ýadyň ösmände de edir şamany berip bolýar da bilýän. Hawa. Özüden aýdan dursunlar, atdy. Sonda özülpüň diýeniň wada aýdýar. Hawa. Sonda zülpleri diýen akçanyňdan diýendir. Hawa. Hawa. Son bilýän näme diýen, bilmeýdim. Yo sen aýtma özi bilsin. Zülplörüň bilen atsam. Tanımdan dövüşer var zülpüm ki. Ha. Ben bilmedim ağam buna, bilmedim ağam. Sonra ne kenmeyin bilayin diyenler benim sosyallıktan attan tapıyorum son üzülüp gelen de bu başları aşarken gitti de var. Yenekten yenekten çukurcuk var. Hawa. Sonra kenme. Bey. Hawa. Sonra birinci başlangıç salıyla kimsenin atan. Başlangıç salipam. Neme? Muhammed Talipam ovanda, Muhammed Saparov. Muhammed sen kovarsın. Hawa. Ondan Ola kanza şoğlu olsun aysan. Sonra non tamiri. ondan iyidam ondan sarpman fonda sizin aydımlarınız. Hawa ağam, men bu yan kuwan sana bak geçtik yan ağam tuğuleme. Yani benim birinci yedek o wagda toyo çağırıp öd Halipandan pat alıp bersin hem kuwan sana aýdyp berjek eder. Tariýada var, tag-tagada var. Ağelli baştan hawa pat alıp berdi meni. Ýürüýse ça ağam öd toýlaryna baryp ene bulan biziň hawa ödünýim.
o vaktar emme sözlerem emmeden dilde kümkünlerle bil koysam diye aytdım da yakın. Taňa ýalkadym wagt ýazan. Öňüňde bolsun agam. Öňüňde bolsun. Sağ olsun, o vardı, ular solcu olsun Allah'a. Sag bolun agam. Sag bolun. Taňa ýalkadym wagt ýazan. Bahtiyar bordos, canın sağ olsun. Doğru bırak, aman hiç solu olsun. Bordos, tamam, sağ ol. Näme diýerekden soňa? Ýaňynda şükür denek taňdan ýa. Görýäm, Gowsa gat. Menem bilmem okdum. Açyk gurrun aç, ha, o bilýän nijekke. Ýöne sözlüge girsen, kitaba girsen, bir zat öwrensen, bilip bolýar. Mesela alim ümreten var, ümretende gat köp zatlar neme var da. Köp nemeler diýär şol sakally, şuňa sakally örtürse, o sakallar eken sakal usta. Şuňa birleşme sakal boldy diýär eken. Aslında musulmançylykda da şol soň tüýkürük sakal elme diýilmi? Ha o. Tüýkürüňde hem bu taýlan gelmedi diýär. Ha o staýny ýa da. Şuň bilen birleşmese, şol sünnetem däl, sakalym bolan o eken. Bile urunayna zatlar ken o. Öwrenmeden hukmany öwrenmeli. Inni baş dostumuz Bahtiyar Aziz bilen näme gurlaşdyk, soragy berdi. Şundan soň näme aýdym aýtdyr? Bundan soň wara meydan ýolukda diýip bir gowy aýdym. Aha. O ağamyň öldü maslahatlaşyp hemme ýankyn emet sözüne çenni. Hemme zat maslahatlaşyp bara eden aýdym da. Aha. Sonra aýdyp bereýinne. Meydan ýolukda diýip bir gowy halka aýdym. Ýygyny näme goşdum. Aýdym sen ýerine ýetirdim onu, ýa-ni boş media goýaýyn bolany. Ha o. Beýdimdanam. Onu özüme saýlap goýbererdim men. Ha ola ýödüňiz. Anan ýa-ni Allah bersin ha ola. köp sag bolun mehman dinleýijiler. Tomaşaçylar, gepleşigimiň mehmany geçilen ýol, gepleşigimiň mehmany Atajan Qaqaýew we Bedagat Uluzat ananny haýsaýdym goýasyňyz else, jaga şerde goýaý diýdi. Bizim näme maksat bilen maslahatlaşyp ýerine ritmini ora saýlap goýar. Pikiriňizi ýazym, ýöne aýdymlar gatly boldy. Hemmetem jany sesde. Çarmy tawaty. Dinleň Atajan Qaqaýew. Havana! Ulan sen zan tawardan, sulaydım yürüte senisi. Ha! Yerini tutma bir merdin, mer şekerce patana inama uyurdum. Bitireni seni hürmen amardım. Cendirdiğin açaram, cendirdiğin saram duman yanan
Şidenden olmada gören göz beylene Amer çıkar mihmana güler yüzüne Namadın diller Vah namadın diller Mihman yonoktaya Amer çıkar mihmana güler yüzüne Namadın diller Vah namadın diller Mihman yonoktaya Hay ey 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 Ay ey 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 Ay yılan dehrinin metir Orlar kedine ya Vah Yigit qarrir hatına Vah yigit qarrir hatına Yaman yonoktaya Ya hayray, ya hayray, hay
Berekella Döwranjam. Ha! Şimdi Baktımlar tamamen turgun liderler koşkusuna bir aydım aytıpsın. Hawa. Oğlum Türkmenistan'ın baş drama tiyatrına spektakl, bu spektakl oylanını men seninle bilmedim ilki. Ha. Men sen aytmadım. Planım deyip bilecekler, planım aydar deyip bilecekler yönü şeyle koyarını getirttin da. Hawa.
Inni bulaydım näme keldirdi? Bir üýtgeş döwre wap näme salypsyň ya bir taýyndyra kemler ulanmaňyzmy? Riştor edidi saňlyp. Hawa, Elizan, turliler gaty jogapkärli. Goşgol. Öň dönem Ul temada gaty uly ödem. Halifamam, rahmet halifamam näme söýler, şonu aýdym etjek bolup bir ýöne näme etmeliýen. O pikirde on Ahmet halifa hinge geçirip aýdym edip aýtdy onu. Hawa. Ahmet halifa aýtdy, öň aýtdy. Hawa bilýän. Ondan men wara men aýdasym gelýär, ýöne aýdym edip aýtmalyýardim. Turgullydylar. Bir gece yatırdım tünün yarına. Bir dördarda gelip turgully aýdylar. Adam aleyhisselamı o Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem himmetini ahiretini görýär da peygamberler, pirler, erenleri ahiri nemere matun insan sonra görýär düşünne son ne yankı Elizanam nemede sahnada yankı yatırka alıp gidileni görködýär da. Benim sonra matun bilen çağaka içinden ruh bolup çıkıp no ağaçlı sonra çıkıp aýtmalar soň matun bilen kespenem Türkmenistan halk artisti Muhammed Kul Qasim Fernet. Memor. Orası diýýär. Hawa. Halifa bilen aýny şu kompozitörlerle üç maslahatlaşmaly. Oturmaly ýa-ni nämäni. Kim bilen maslahat barmy? Şogadyklyma näme döredi? Sebäbi Ağa Murat Halifankydan başga sarak ýerde. Ol men gördüm mara ýa-ni kompozitörler, güýçli kompozitörler otur. Dinläp oturun. Bir kanagatlanmadym soloň diýen. Emet bilen öldüm kanagatlanmadım da. Aha. Elizana ýa-ni ona Oras kaka bir daşyny çykalyň bir pikirim bar edi. Daşymna şeýle öýde ara şeýle näme etdim. Bir tema okladym Elizana. Ondan gör studiýa girerek Elizana muny gollapda gör studiýa girýär sonra men içimde näme gelse şonu aýtjak diýdim. İçimde näme gelse şonu aýdaýyn. Elizana şolum häzirden gollasaň şudat gödöme gelýär. Parlak görýär. Ha, men gödöme gelýär. Adam teatr sahnasy ol oyun oýunjak zat däller, gat jogapkär. Men öýüm teatrda hawa bilýän da odaklar. O taýda şonu aýdyp durkan bara ağladym da şonu aýdyp durkan studiýada. Hawa. Soň bir kupletde ağlaýan ýerlerim o taýlaryň adyny Elizanlar näme. Täze aýtdyp, eli menden beter bokurda olup dur. Dolmadı ýaly. Men dinlämde bokurdan dolup gaýta dinledim onu. Ha, o artistler. Men ilki mollum Muhammed Kul Qasim dinletdi onu. Aýtdy, billahi dedi. Ha, o halifa. Bilmedim. Ha, o halifa ömür dokkolun halipada gat gollady şol. Şo taýda tüýs menem ýüregimdäki diýen ladym mollasy jugym. Gat gollady şunlar ütkötmäriň şonam goýalyň. Diýip soň ýoldaşlarymdan ýankyny makullap. Ýerine düşdi. O taýda menem bir sahnada. Topar komisiýa var edi, spektakl sahnada menem birinji gedek. O taýda bir gaty uly bir zat, gaty uly rolla Matum Nişanyň roluny taňa inanmaklary eýen gaty ullukan bir zat. Onuň diýjek bolýan o taýda ullukan halifalar var gonşaýan goýtanýan. Ha, hemmetinen bilýär. Bulan arasynda Lehemler de. Ha, o ýalňysmajak bolýan. Hem aýrylýan sözlerim zanyň alyp gelýär. Eýşo sahnada bara taýarlygyny görýän wagtymdan kän aglan nemelem aglan ýerlem boldy şol diýen sözlerine. Bir zat aýtsam da inanmaýan şol ýankyny nisht aýdymam däl içinden näme çyksa Allah bolan söýgüňi peygamberlerimizde bolan söýgüňi içinden çykarmalar Matum Nişan bu näme bolupdyr. Şonu häzirem bir zat klip edesim gelýär. Häzirem sen diýýän şonu bir. Näme üçin arada şu gitmeşik üçin jan etdi ýadamyza aýtmadym. Awa ay atı jogapkärler onuň men olkan. Şo tema gelýär onu aldyra berýänler. Näme etmeli? Näme eşikde bolmaly diýen ýa pikirler. Yo, eskleri ýürütdi restorlar, söder onu. Awa yo, sen etki falan kepleşigmi ýazjak bolanda. El şo Belki bir kuplet ýarym kuplet hinden berersin. Ya belki o taýdan ýürütdi ses berýärler enzam bar. Belki şo taýdan dinler. şonu goýurdun näme? Dinlerim. Şo şeýler awa. Telefonda barmy? Awa. Şon açda bar, şolaýdym. Bir bendem bar, goýsanam men. Ýüregimde ýara bar, şolaýdym. Bismillahirrahmanirrahim. Hak
hocaya yürgüldiydiler. Anadır diydiler, tuttu desimden. Borya düşeğimni valli aslında. Ben bilmedim bardat koydu üstümden. Yoluğun devrandır sürgüldiydiler. Resulallah aytti ya Şah Merdan, ya Selim Hocaya Baba Selman, Ebu Bekir Sıddık ya Umar Osman, bugünün maksadı bir güldiydiler. Selim Baba Selman buyurdu merde, piyaları tutup pallılar derde. Gitti akıl kuşum yattım sol yerde. Arşta beşte ne var görüldüydüler. Yel bollum yugurdum yerinin damarına, nazarım yetişti arşın kemerine, Cevrut aleminne celil sırına, gelip özün arap görgülliydiler. Näge hiyal etsem kolu getirdim, näge vaksam ana nazar yetirdim, bu hal ile men parahat yatırdım, yüzüme tüykürüp turgulliydiler. Şuna ulak koysak da belki başka bir ulanmaklar mümkün. Ulan sorar goğda ya. Yok, bunu tomaşaçılara şekilli görünüşte bereli. Ha o nesip barsa. Ama sisini ulanmasınlar. Şunu dinlep para hali pamır. Sonuçta men şu ıslap verdim, doğru koyacak Ha o gelmesin. yürüyüt. Karasınlar adamlar. Fahizim var. Men bir sözüm var ya, şunu men klip etmeli. Nesip barsa eder. Şunu klip sen bana şeyler özümü atacaksın. Sen şuna men etçek gelin ama özüme diyen men bunu. Nesip barsa eder sonuçta. Sen size derman eder men şunu. Sen sesin olan olmalı. Sebebi sen katı bir ulu bir sunuvatta bir ulu bir vizitken bir yeri var sana şulaydı. Nesip barsa. Ben öňüm dik gelýändir sana. Ne saydım hödürlerdiň edýänler, näme şunu edýän bilýän? Şunu klip etmän, bu saydymdan klip etsekkäm. Nesip barsa. Tek düşünmek gerek. Yok eder nesip barsa. Ya men hakykatdan tarapdary. Ha o eder inşallah. Indi güzel şerde näme edim bu ýeri? Gidip berelim. Ha o. Onayda. Anna Yollaş Abdiýew mehriban tomaşaçylarymyza Atajan Kakaýewiň ýerine ýetiren zany sesle konsertlerinden montaj etip goýdy ýamaýdymdan bular. Ha, intellektual kaydyndan zatlaram var. Ha, olara häzir barar. Ha o. Ondan dinläp bilersiň mehribanlar. Bir haýyş edýäs Yollaş Abdiýew bir gaýrat edin. Aynen. Aytsam senin astyny razydyr il sultan. Jahan yetsin keşbini hükmü rovan yol sultan. Jahan yetsin keşbini hükmü rovan yol sultan. Mustafa
Bizim kokarmış günde Yigitler senin ışkında Pervana dek gül sultan Yigitler senin ışkında Pervana dek gül sultan Şahir merit bin dostum Eşitsin arzımı buşlar Ey şahir merit din dostum Eşitsin arzımı buşlar Hata beyledim yaşam Aynı vakti gül sultan Hata beyledim yaşam Aynı vakti gül sultan Ey yigitler senin ışkında Pervana dek gül sultan Yigitler senin ışkında Pervana dek gül sultan Şimdi yankı yerine yetiren turgun liderlerde az bir türeski bakurduklar var. Yani men köp neme şu Allah akferde barzak kolumda Allah akfestere barzak kolumda. Allah sesleri ha. Awa. Bir hili adanın sesini haf yakınına geçecek kolumda. Adanın dur görünüştaydı Awa. ya da. Ol her hemme adanın sesi bir yalaktır adanın köpsünün gowunluğunu beş vat adanın aydılyan neme sağ diline düşündürsem latlar başka. Latlar başka. Bunu köp kavat gelyen emelemden başlangıç içinde häzir men öýet başlangıç içinde pehliwan janym köp emeden kavat gelyen. Ha. Hacı Bağış'ın köpüğünü kavat gelyen. Şolar dinleýän bolmalylar. İcazatly bölünýär da her 5 wagt namazyň ýanky aýdylşy, adan aýdylşy başga. Aslında şoň okuwa häzir tuwlama bizde döwran jany ýaş bolan görýärsiň döwran jany köp nimeni şoň öwrediýär şoň nemelerine. Adamlara Adana koyan olan tuğulama. Hawa döwran jany tuwlama. Ayol. Döwran biz bärden görýän bolsaň, Hawa. nimjan berekella. Atoy. Şon diýjek goýan ýanky şolary şunna şu 5 wagt adanyňam ýanky berýän nemesini şoň 5-den berdim şunna. Ulandım şonu. Inni Türkmenistan Halk Artisti merhum halifamiz Rahmet Arnaglyzow näme üçin 9 açar diýanyň ýene bir temasyny açaýyn. Aha. Sen tuğulama Türk aydınlaram emgenen o. Azerbaycan döwletimizden bir sunuwatyny tuğulama ýykyn edýär. Türkiýe döwletiniň sunuwatyny ýykyn edýär. Komşu döwletlerimiz Özbekistanyň dörejiligini ýykyn edýär. Hawa. Men ýa-ma bak geçipdim şu Türkmen hawa ýollarynyň laçyn folklor aýdym saparyny işleýän. Hormatly arkadagy serdarymyň bir kömegi bilen, şulan gollagy bilen tu ömürler dok bolsun Allah'a. Hawa. Köp ýurtlarda hawa çykyş etmek, Türkmen sunuwatyny görkezmek, köp ýarşylar, bähleşikleri gatnaşyp gowy ýerler alyp gelmek nesip etdi bize. Stoparma bilen. O taýda olum, o taýda näme? Köp döwletler gelýär da bolsa. Hawa. Köp döwletler gelýär. Şolaňam hersini dinleýän sen. Dinleýän bularda näme täzirka, bularda näme maka. Täbi şo bir ýurduň ýanky bir ýurduň nälik ýaşaýyşyny bilesin gelde şoň aýdym tazyny sunuwatyny dinleýär. Hawa. Meselem hindi künleri görtek gün bir hile kıynaşlatlar bolup durandyr. Hawa. Odan diýjek bolýanym şu bidiňe mene ýurdumyz tuwlama afuda ýurdumyz wa Hudaýa şükür Allaha zan. Hawa gaçyda. Bir gowaýdymlar döredip bolýar. Owlatlar edip bolýar.
Hem hormatly arkadaşymyz, serdarymyz halifalary, halifa şähertlik ýollayıp gatyn isterýär. Halifa şähertlik ýoluna gatyn isterýär. Bir köne ýazgylamyzam häzir arkaýyn dinläp bilýär. O isläň wagtyň radiýany açsaňam, mantfony açsaňam, halifalar arkaýyn aýdym dinläp öwrenip oturmagy. Türkmen soň oturna sähel bir näme diýeň? Bize azap bilen ulanan çağı bolsa biz şol bir döwür şark mantfony basyp basyp paradyp dinläp pauza Ayak mantfony. O plan ýere dutar wagty gelýär ýa algak gidip mantfony barýadynda. Şonu ýazyp alyp galyp. Ýazyp ýan halifalar aýdym öýe gelip gize Boş kasada bas. O boş käse boşum däl, bag o bolýan bag ýalmalan bolýar, o ýazyp şeýdik. Közen şyklar garas. Gatdyny medem soň hafam aňsat ýeriň aşagynda internet ýerden onu diýen taýdan çykaryp dur. Onu sen ustayla gowur Türkaýdy ýerine ýetirdiň. Şolaýdy ýoldaş Awdiýewden aýş edeli. Awa. Ondan soň murat iskinra gylypda soraglanma. Şeýler bolsa. Ha. Canım dediklerim canım oldu. Gönül sarayı yıkıp gittiler. Ben böyle değildim, onlar da kaldı. Ben umutsuz değildim, onlar da kaldı. Beni doğduğuma pişman ettiler. Beni sevdiğime pişman ettiler. Haykırsam dünyaya ettiklerimi, haykırsam dünyaya ettiklerimi yine anlatamam. Çektiklerimi ah Tanrım zalim yapmış, Tanrım zalim yapmış sevdiklerimi. Görüyorsun Tanrım beni, değiştir bu kaderimi. Açtım sana ellerimi, yalvarıyorum dertli dertli. Görüyorsun
gelsin. Derman bana senden gelsin. Dermansız ben dertli dertli. Görüyorsun Tanrım beni, değiştir bu kaderim. Açtım sana ellerimi, yalvarıyorum dertli dertli. Açtım sana ellerimi, ağlıyorum dertli dertli. Bu canımın sahibi sen, dayanacak gücüm sensin. Derman bana senden gelsin. Dermansız ben dertli dertli. Gecem dertli, günüm dertli. Ah görüyorsun yâre beni. Gecem dertli, günüm dertli. Ah yalvarıyorum Tanrım sana, ağlıyorum dertli dertli. Derman bana senden gelsin. Dermansız ben dertli dertli. Gecem dertli, günüm dertli. Gecem dertli, günüm dertli. Gecem dertli, günüm dertli. Gecem dertli. Vay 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 vay. Allah Allah Allah, bu nasıl sevmek? Allah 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 Allah, bu nasıl gülmek? Allah Allah Allah, bu nasıl sevmek? Allah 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 Allah, bu nasıl gülmek? Bu nasıl gülmek? Bu nasıl sevmek? İnsan değil ki bunlar sanki bir ben. Bu nasıl gülmek? Bu nasıl sevmek? İnsan değil ki bunlar sanki bir ben. Sevmek, bu nasıl gülmek, bu nasıl sevmek? İnsan değil bunlar sanki bir melek. Bu nasıl gülmek?
sanki bir mene. Inni. Şeyde sonra yönü kıyıt kıskan cevap bere. Aha. İyi giderler bir nesne sonra olunma. 5 tane aydımsını dinlemese, şolar seni ama dinleyip veren aydımçılar da alsılar. Awa. 5 tane valalı. Ben 5 tane olur yani. Awa. Çünkü ergepleste 5 tane yani. 5 tane ustadı dinlemesen sen sünnetine tesir eder. Sen sünnetine pese düşürtler. Ha dinlemesen. Dinlemesen. 5 tane bir dinleyen alhamla lezzet alayan başlan vardır. Biz bilen hoşçaş gidenlerim bolup biler, şu dünyada yaşap yönlerim bolup biler. Olur sizin jogağımda var. Yönü şu 5 tane ustadı şon sana dinlep bilen okta şonu. Bir kabir sebepleri var sen dinlemeler de şonu. Yönü şu dinlemeden sen sünnetini pese düşse, etsek dadın edip bilen ol. Aytsak aydımını, isteysin gal aydıp bilen ol. Baryan aktavalanı, berentlikleri barıp bilen ol. Pes saydan oğadan oğadını yerine getirip bilen ol. 5 tane yönü başını dinlep bilmesen. Değil, birinci. Birinci gönül onu serin men aydayına birinci. Men Rahmet Arnavliyev Halifam şon dinlemesem mara men günne iyidinem açıp Halifam aydın dinleyen yok mu? Rahmet Halifam dinleyen. 2. Kıyıt-kıraktan cevap verin. Awa. İkinci hadir aydayın men sana. İkisini birlikte aydayın nasıl ikisini birlikte olsayın. İkisinin men kat hormat toyup ikisinin. İki adama bir cevap verecek mi? Awa. Ya bir cevap iki adam. İkisinin Halifa ustad. Anırda da sipirler var, yere 4 tane sipirler var. Awa. Dört Şeyler tane. yani. Nese vakit çok oluyor yani. Vakti çok böyle. Öden yer Halifa. Öden yer Novat Halifa. Hem Yakup Halifa. Suluksi ulu mektep ikisinin bir Ullokan konservatoriyasına. Nem için men belki Gurt Yakup'un öden ya Halipani birinci dinlerdim. Ya siz için Rahmet Halipa Halipani bolan soň Rahmet ilki dinlemeli bolýan. Rahmet Halifa hadir men wara. Atajar men çekelek sonra bolýan. Rahmet Halifa öden yer Halifa. Men şonu nice bolup oturna. Men Ya jogam ütköp täden berjek. men ni yok ütköçek. Yani ne diýerler men Rahmet Halifa diýip elim galdyryp bilýär. Düşünnüm ol sen pikirin. Awa. Men Rahmet Halifa ýanyna kän boldum şonda ödmeşekke. İkinci öden ya Halipa Awa. Gurt Yakup Halifa. Gurt Yakup. Awa. Düşündüm. İkisi bir hata edýär. İkisini bir nemede goýoýun näme? Düşündüm boldy. Her sen bir başga ýol var ýoksa. Üçüncü. Üçüncü bäh ýaman agyr sorma, kıyın sorma ýa buny. Hiç bek kuramak mı? Şu sen de ver otur. Bäh, bizim daşary urt başlaryna diýsen bolýandyrlar. Ödünleýän başlanma da her kim ödünleýän. Menne bir pikir bar. Men ilk ölen öz tarihimde öğrendim. Ha bollanma. Öz halifalar dinlerdim. Adagy näme? Şular dinlep dinamdan soň Türkmenler şu dünýede ýaşap gördüm, onun daşary eserleri ikna ederim. Olýany men pikirim, men jogam. Siz haýtdy näme diýsen diýip Ya, bilýär. menem- Şol üçin şonu diýip bilen o atam, goý Türkmen sunnaty tahtymyz aýdyrlar. Hawa şeyleri. Aýlanaýyn öz. Şeyleri. Hawa bola. Öz şahsatdan bizden. Atam şu üç tüm dinleýän oýdan, başgasyny dinleýän Yok, oýdan bar. jogap berdi. Dinleýän, ne Kynrak jogap berdi. Dinleýän. Wagtda şu pawdalar zatlar aýyrmalylar, Görmeli. goýmaly. Bragday diýip ýapaýyn şunu. 3 tane galy dämini? Hawa. 3 galy. Üç gally. 3 galy. Gurgit jogap berdi. Hazan mı, Pehlivan mı, Bagtiyar Hazan mı? Nokot. Ya o var. Sen ağzından yerine doyurup bilýän bagyslar var. O sen pikirin Hawa, atam. ağzı Men yerine bu tema goşulamak. Hawa. Aşakta kadir tesbirlere onu özün jogap berer. Hawa. Yöneten jogap bermänem sen öz pikirin otaýdy. Dogry dämi? Sen öz pikirin. Düşünüp bildimmi? Endi şeýle. Yine 5 tane eser. Şu 5 tane eseri okap bilmesen sen sunnatyna täsir edip bilýär. 5 tane belli bir kitabym bolup biler, 5 tane şahirim bolup biler. Hawa. Aýdaýyn bunu. Allahy eserlerden bolup biler. Hawa. Şunun gerek ne sonra? Hawa. Birinji destanamyz. Mhm. Destanamyzdan öňe oýjak barladım. Boy arkayın. Maksum lisan. Ömrüm var. Maksum lisan. Men kimsiz men bagsam bolmady. Mhm. Maksum lisan sözler bolmady. Gorsa men bagsam bolmady. Düşündüm 2. İki destanamyz. Şahane Marip destan, Sayatlı Marip destanı, Gülük Hemma destanı, Bisu Ahmet destanı, Aykene.
Kän. Düşünün destanlar diýip aldyk. Destanlar. 2, 3 Üçüncü Bernard Agan goýan. alalas ya. Bernard Agan Dört. goýan, gat goýan. Gör qyskara adamlar kesden boldy. Öz agam Türkmenistan halk ýazgysy Gows Şamiew eserlerini gatken, kän okapdym. Bäs. Bäşmi? Kerim ağa diýenler. Kerim ağa başgalar. Düşündüm atam sen Awa, oldu. Kerim Evet, ağa. kırım dost. Men sen planda aýtdyp bilmeýän men. Awa. Şoň üçin men gepleşim köp ýerine men maktada aýyrtdyramok. Montaj edemem. Maksat dursun ýa. Kerim Buran Epes. Boldy. Hawdan bilen gidýändir şo. Awa. Benim şeyler aktiyardım alalaşsan katı goy. Inni üst baryan sınıf arenasına girip baryan aydımçılara. Yaş aydımçılar oğlanlar olup biler, gıydılar olup biler. 5 tane sağ dinlemeli. 5 tane sağ. Sonra maslahat berjek maslahatyn diýip. 5 tane sağ diýen näil sağ mysal üçin. 5 tane kompozitörler, dürlü kompozitörler. Düşündürüp bildim ben. Adam bellek geçse. O işin aydiyanlarının solara bir tesirlerini, yaş aydımçılamada oğlanlarında İlk diyeceklerim näme? Ataway sonra onu alalasam internet mi tamam? Gatu sonra. Ataway çağırıp Halipaň goýdan tödü wada. Öz milliligini bilmeýän adam Gaşarurt aydın ýerine ýetirip bilmeýär. Men her diýen gurruma geldiňler. Ana hakyky sol. Şo Halipaň diýen tödü dogry sol. Ataway Halipa'da mara 5 vilayatyň ýolundan mara aydın bir estrada geçiren adam da. 5 vilayatyň. Ödül tekaýyň şäherdi. Gaty ustad, Halipa'sam ustad, ödem ustad. Milliligimi dinlemeli. Birinji milliligimi dinlemeli. Awa. Ustadlamada Mullaga wa. Awa. 2 Durdumuratov wa. Gaty ustad adamlar. Saat köp dinlemeli. Saat köp dinlemeli. üstü Nurhan Mamedov. 4 Nurhan Mamedov gaty uly eserleri wa. 1 var. İkisi var. Millilikte umuma aýtdyň. İkisi var ýene. Başga? İkisi var. Awa. Nurhan Mamedov ýatlandan soň ata-ýer gaýry ýatlamak mümkin. Ata-ýerler. O kompozitör däl. Şöyle arýady. Şol adamlaň eser. Yok, onunla bağlaştırma. Men sorum başka. Düşündüm. Men kompozitörler, ustadlar, sadanlar vardı belli kısmata. Awa men özüm kän işlesen kompozitorum, kän işlesen kompozitor Halipam we Mirya Lisanguliyew. At ustad adam. Päşin çygarly. Mani atlamaly. Yok mani atlamaly. Ba ene şu beherden ne bir ütgösük bir Halipa wa. Kat ütgösük. Aman Şarif diýen esker wagtym kän aýdyn aýtdym Halipa. Söyledim men maslahat berýär. Ol gat ustad ol. Häzir şa ol Halipaň haýdym alsaňam bir ýüregiňe batyp durandyr. Şu durmuşda şu dünýede kim bar aratyň gelýär tarihde? Bäý näme diýsem maka. Bilemok. Yaman internet tawalla berýän aýtdy. Görüm jogap berýände ardyň ýerinde dogana beratdy. Bir näme diýen bir. Bir sözle Hiç kime men demem. Hiç kime öýkünmän. Aha. Şula atazany alsyň aýdymy. Şuň ýol diýip ýol goýan bagslama var şu. Hawa. Gözüm gowulýan ola. Hawa. Allah azan şular ýalyp ýol goýmak nesip etsin dedi. Dogana berardy. Hawa. Ýurdumyza wagt bolsun Allah azan. Hawa. 20 günde toy bolsun, bizim toylaryna aýdyp saatlyk goşup bir halka ýaramak nesip etsin. Ýurdumyza hemişe dünýäli awat bolsun, toy bayramyndan beslen bolsun Allah azan. Tamam. Şu portatdan peýdalyp para gonsan, şu ýakyn ýol syýasatçylyk kampaniýasynda köp sawar aýdýan bu. Näme diýen? Bu reklama däl ak görümden herem bagdap geçdim bir. Ýaş oglanlary okuw, ýa-ni urup durmak, durmuş geljegi. Ýurdumyň gelejegi üçin. Ýurdumyň gelejegi üçin şu bir okuw, işe urup durmak, gaty uly işler edýärler, janar tawar işinde üstün bardy diýen. Dostlaňa da töweleme gaty uly iş edýän, gonşan gaty begen ýan, herge degem, her saptyrman görýän, tawar naýdýan. Tamam. Nawa bir şuprotdan peýdalan ne bir gowurýan bagşlanma 5 vilayatyň men nege beren bagş ýollaşlanma şolarydan köp tawar naýdýan bir atlanak geçýän o. Hukman. Awa garyat satlyk üstüne Halipam we garyatçan agam emulak bolan jaň tawardyn bir Balkanda gowsyp dinleýän başyma we pazan we pagelif ömürlük boldun. Awa adam ne rahatçan ma rahat kakaji kufan. Nahruwan agam banam gowur
halipalan yolunu bir yoyman halkımıza yetirýän isfat bagşlanmagyň aýbylar bara barmak bukup sana dönemi ýüregime ýakyn ýollaşlamyň bir agzak geçeýin prototda pedalan. Arkaýnarken gepleşdik ki Allah jana we janlar sag bolsun işlerine üstünlük ardy edýän şolanlar bilen bir gepleşik etmeňi senden bir haýyş edýän we pazan rahat janlar bilen şolar bilen bir gowy nemesinden şu oğlandan hemmesine de men çakylyk gördüm. Nesip bolsa da täzetde. Awa nesip bolsa bir boşaş aýdarlar. Hemmesine de gördüm. Bir Zan, kadına tamam. sen aňda jaňadan. Aýdym bilýär. Halipalan köpsüni şu ýagwanşan tuwlama 5 ýylaýata baryp inni jaňa diýen da dostum haýt halipa wa balkana geldim dost haýt halipa wa plan halipaň ýanyna bar gonşan plany wa diýen man mara 2 güne geçmäkäde YouTube'da internetde görüp otuýar taşlary. Şolon durmuşy barada bilesin gelýän zatlary hemme zady tuwlama emulap gördüm. Allah'dan sağlıklan zan sağ olsun. Eneň ataňa bara sana gowanmak nesip etdir bolsa. Amin. Tuwlama sen hakyky hakym boldy. Sağ olsun. Minnettar. Sana sağ ol da ömrüňi dokpadyk. Sana da näme sunat äleminde sunat arenasyny bir dörejiliň gysman hasam giňidip dogam etmeň arzu edýär. Ýa sözüňizde belli geçdiňiz. O atajan bagşyň ýoly, atajan qaqaýyň ýoly diýilen şonýan at galdyrasym gelýär diýdiň. Şu at galdyrmagy arzu edýär. Sağ olsun. Sağ olsun. Prototdan peýdalar näme ýene bir gezek geçilen ýol gepleşigimizde nesibedenden näme oturup gowy söhbetleşdik etdik. Bir sunat arada dörejilik barada umman şu gepleşikden bir jogaplar alarlar diýip umyt edýän ýaşly ustatlar umman dinleýijilerimiz ýene bir gezek ýakyn syýasatçy kampaniýasyna köp sag bolsun aýdýan sandan sag bolsun işleri waç bolsun. Elbetde şular ýaly bir dörejilikli degişip gülüşip bir soraw jogap gepleşik ýaz. Elbetde biz bagtly adamlar. Toğra aýdýan. Bagtly adamlar diňe gowlatlar etmeli. Sebäbi bu zatdan taqatynda da ýurt başlanmaz hormatly Hazar kadamyz, hormatly Hazy arkadaşy serdarymyz we goý olan janlar sag bolsun tutýar tutun işler elmedama rawaşdyklary beslensin. Aslında da men her sözümde de her gepleşigimde de şunu tak geçen. Sebäbi men näçe aýtsam şonu ýene aýdasym gelýär. Aslında şu gepleşigim açmamyň sebäbi ataja hormatly arkadaşymyz Halipa Şäherlik mektebini türkmen halkyna giňden açyp berdi, öz halkyna. Şu mektepden bilen näme alhamlanyp, işeden ustatdan halipalan, syngat ustatdan eden işlerini ýaşlama türkmen halkyna, türkmen dinleýijilerine goý bilsin ýa. Sebäbi hasam bir içkin giňişdeýin bir tanasynlar diýip ýazýan ýoksa. Gatoo. Ýoksa bunu maňa bir ýazyp haýyş emeden o. Sebäbi men öz ýerimde, öz ornumda şu watanyň toprağymdan ogly bolup bir ýyl goýup gidesim gelýär. Gatoo. Gonç Allah'na da ine şunu halipalar vardı. Edipdir goncalarını şu da döredipdir. Ol abray maňa bolmady mümkin. Men öz işlerde döwrümde. Ýöne menden soňky nesiller çağalam, aktyklap, soňkym, ýuruklarym şu abraydan bir peýdalanýan nebedýär. Ömüňde gorsun. Sağlam sag bolsun ýene. Taňar ýakan bolsun. Ýurdumyz össün. Merhaban vatandaşlar. Onu näme ýene bir gezek geçilen ýol gepleşikde bir näçe ýazýan, tesir ýazýan dostlarymyz, doganlarymyz we gaýta ýazýan elbetde şo ýazýan, haýyş edýän mehmanlaryna men her gedegem bir näçe gedek jaň edýän, ýüz tutýan sebäbi men şolara bagly bolup durýan. Şolaryň boş wagtyna ýazmasam bolanok. Olaryň haçan gonjalaryna topar biz bilen ýaz ederken garaşyp duranok da olaryň bir näçe ýerde işleýärler, o dojagyny tuwlamy türkmen toýlanmaga çykyş edýärler. Onuň şolaryň boş wagtyna sardama bolýan mehribanlar. Tesbir ýazam. Näçe ýazsaňyz meni begendir ýa. Elbetde YouTube kanalyma agda bolup görseňiz, ilmide ama ilkinjinden hatarına bolup görersiňiz. Men size gowar ýa. Sizden men beter ýigrenmä.